Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadağymyň ýurdumyzda sagdyn durmuş ýerlerini berqarar etmek, köpçüliklerin beden terbiýany we ýokur netijeli sporty ösdürmek boýunça öňe süren başlanýçlary, häzirki döwürde Arkadagly Gahryman serdarymyzyň paratatly ýol başlygyna üstünlükli durmuşa geçirilýär. Täkerin sergin çağynna Hazaryň kenarynyň howasy, aýratynna awada milli tiýagaçylyk dowlagynyň gurşawy insan kalbyna ýakymly täsir edýär. Bu bolsa adamlaryň şehtini açyp, olary täze zähmet üstünlüklerine ruhlandyrýar. Ýurdumyzyň ýakly günjeklerine bolşýaly deňiziň kenaryna ýokary ekologiýa derejesini saklamak boýunça amala aşyrýan işler özüniň umum netijesini berýär. Hormatly prezidentimiz velosipedli gederenjiň başynda soňky ýyllarda keşfi tanalmaz derejede özgören awadanyň ajaýyp gözelligini synlady. Bir yerde Gahryman Arkadağymyzyň we Arkadagly Gahryman serdarymyzyň ýygyderli tagallalary bilen şäher bolşuk maksatnamasynyň ýokary derejede ýerine getirilmegi netijesinde awada milli tiýagaçylyk dowlagy halkara maslahatlaryň, forumlaryň we beýleki çäreleriň geçirilýän merkezde gurildi. Şunda bir yerde sport çäreleriniň hem ýygyderli gural ýanlygyny bellemek gerek. Ma'lum bolşýaly Gahryman Arkadağymyz köpçüliklerin velosiped ýürüşlerini geçirmek boýunça asyrly däwiň başlady. Bu bolsa watandaşlarymyzyň giň gollawyna eýe bolup, olar ýurdumyzyň ýygyderli guralýan sport çärelerini uly höwesden gatnaşýarlar. Munyň özi adamlaryň saglygyny berkitmäge we ýaşlarda tebigaty aýygly garamak duýgusyny ösdürmäge ýardam berýär. Iň esasy bolsa, köpçüliklerin beden terbiýe we sport çäreleri agzy birligi berkitmekde mühim orna ýerleýär. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamasy bilen düredilen bütün dünýä velosiped güni her ýylyň 3-nji iýunyna giňden bellenilýär. Munyň özi Gahryman Arkadağymyzyň asylly ýörelgeleriniň halkara derejesinde ikrar edilýänliginiň aýdyň subutnamasydyr. Ýurdumyzda sport we beden terbiýe sagaldyş şereketini ösdürmek, milli derejede we ähli meçherde durnukly ösüşiň mühim uğru ýökümini ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek meselelerini döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bir ýörelgeler awada milli tiýagaçylyk dowlagyna alınıp barýan işlerde öz beýany tapýar. Şunun bilen baglykda tiýagaçylyk we şifahana dowlagynyň ähli çäklerine arasdaçylyk we ýokary ekologiýa derejesiniň üpçün edilmegine zerur ünsürlýär. Bu bolsa awadanyň halkara tiýagaçylyk we şifahana dowlagy hökümindäki derejesini pugtalandyrýar. Arkadagly Gahryman serdarymyz velosipedli ýürüşiň barşynda Hazar deňiziniň giňişligini synlady. Deňiziň atudy tolkunlary çarlyklaryň sesleri bilen utguşyp, insan kalbyna täsin duýgulary döredýär. Bükünjüň hoştap howasy deňiziň kenaryna we awadanyň tutuş şägine ýokary ekologiýa ýagdaýynyň saklanýanlygyny, bir ýerde ýakymly howa gurşawynyň emeli gelendigini äşgär edýär. Awadanyň çägine döredilen tokoýdolukları, seýilgäkler, Hazaryň kenarynyň esasy bedegine ögürilen bilint başly, dürli maksatly binalar bilen bir bitigi sazdaşygy emeli getirýär. Bir ýerde her ýylda köpçüliklerin bagy nahallarynyň ekilmegi, deňiziň kenaryndaky bagy bostanlygyň çägini ýeňeltdi. Garaşsyz bagy bitarap Türkmenistan, bide watly at muradyň mekany ýylyna, ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek, milli tokoy maksatnamasyny durmuşa geçirmek, gözel tebigatymyzy, onuň ýötümlik we haýwanat dünýäsini gorap taklamak, hemde deňiziň biýödürligini baýlaşdyrmak ornuna mühim işler ýerine ýetirilýär. Bu bolsa ýurdumyzyň bide wady bilen diňe öňe barýanlygyny görkezýär. Awada din jalyanlaryň sanynyň ýyl saýyn artýanlygyny, olaryň wagtlaryny peýdaly geçirmekleri we saglyklaryny berkitmekleri üçin ýokary derejeli hyzmatlaryň hüýdürlenýänligini bellemek gerek. Bu ýerde din jalmak üçin ähli zerur şertler döredildi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň durmuş ugurly döwlet siýasatynyň arawaşyklary besenýänliginiň nowatdaky beýanydyr. Bu bolsa mehriban watanymyzyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkarar bolmagyna gönükdirilen asylly tagallarlardyr. Soňky ýyllarda tutuş ýurdumyzda bolşýaly bir ýerde de beden terbiýe sagaldyş şereketini ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Çünki Lukman Arkadağymyzyň belleşýäli hereket etmek, gedirençleri amala aşyrmak hemde boş wagtyny peýdaly we işe geçirmek insan saglygyny berkitmegiň mühim şertleriniň biri bolup durýar. Şunda
Ulagyň ekologiýa taýdan iň arasy görnüşi bolan velosipedi mühim ornuň degişdigini bellemek gerek. Velosiped insan saglygyna oňyn täsir edýän sport ulugy höküminde de uly meşgullygy edir. Velosipedi gedirençler saglyk üçin üren peýdaly bolmak bilen bir hatarda daş gurşawyň gözelligini synlamaga mümkinçilik berýär. Boş wagtyny açyk howada geçirmek, aýratynda seher çagynak gedirençler ruhuny belinde götürýär, güç kuwatyny artdyrýar. Şonuň bilen baglykda soňky ýyllarda ýurdumyzda velosiped sportunyň muştoklarynyň sanynyň artýanygyna bellemek ýakymly. Munyň özi velosiped sportunyň ösürilmegi ugrunda döwlet derejesine edilýän tagallalaryň aýdyň netijesidir. Hadarın kenarına döredilen tebiği din jarşdologyna ajaýyp şypahanalar, bejer tagıldış bölümlerini öz içine alýan mehmanhanalar, çağalar din jarş we tagıldış merkezleri, maşgala bolup din jalmak üçin niýetlenilen kottejler ýylyň ähli pasyna adamlara ýokary derejeli hyzmatlary hödürleýärler. Köpürli sport toplumlary, beden terbiýe meýdançalary, türgünleşikleri geçirmek we halkara ýarşlaryny guramak üçin ähli ýerüş şertleri özüne jemleýär. Bolsa, Avadanyň halkara sport merkezi hökümindäki derejesini artdyrýar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzda insan saglygyny berkitmek, adamlaryň ömrüniň ortaçy dowamlylygyny artdyrmak we olaryň işçiligini ýokarlandyrmak ugrunda döwlet derejesine edilýän tagallalaryň üstünlükleri besenýänligini aýdym görkezýär.